Hormatly prezidentimiň özleri baradaky aladalaryny kömek gollugyna jogap edip, ýeşdepkenlerini barha güýçlendirýän Daşat welaýatynyň telekeçileri Akbazarlamyň dürli önümlerden dolu bolmagy, ýylatyň ösün isleginiň ygtybarly kanagatlandyrilmagy üçin ähli tagallalar edýärler. Peýham paýhas umman magtym Praga ýylyna welaýatyň telekeçileri dürli görnüşli önümleň mukdarynyň artdyrylmagyna aýratyn üns berýärler. Bu urda Daşat şäherine ýerleşen Hilal hususy kärhanasy özüniň nusgalyk işleri bilen tapawutlanýar. Kärhanada işleýän hünärini öktü telekeçiliň önürýän dürli görnüşli önümler ýyla tarapyndan ýokary isleg bilen alınýar. Olaryň arasyny gurulşyk önümleri, pençereler, gapylar, mebel önümleri bar. Demir plastik we agaç önümlerinden ýasalýan derwezeler, gapylar ýyla tarasyna ýokary islegden peýdalanýar. Bu hususy kärhananyň telekeçileriniň iş gadamlary barha batly tepkilere eýe bolýar. Olaryň gözükli işleriniň netijesinde mebelläň, aýna gapylaň, täze döwrebap görnüşleriniň önürilmegi hemde ähli önümden ýokary hil derejesinde bolmagy bellenmäge münasipdir. Bu kärhanada ýasalýan pençereler, gapylar, derwezeler, mebel önümleri welaýatyň ähli künjeklerini uly islegden peýdalanýan önümlerdir. Hilal hususy kärhanasynyň ýürüýte dukany hem bar. Bu ýerdäki dürli görnüşli ýokary hili önümler ýyla tarapyndan uly höwes bilen satyn alınýar. Satyn alynan mebel önümleriniň aljynyň öýüne eltilip berilmegi bu ýere gelýän müşterileň barha köpelmegine şert öredýär. Kärhanada haryt bolan şonuň ösüş depginem berja edilýän işleň mukdarym ýygyderli artýar. Bu Hilal hususy kärhanasynyň zähmet sür hünärmenleriniň peýham paýhas umman magtymly Praga ýylyny ýokary zähmet üstünliklerini beslejekdiklerini aýdynlyk bilen görkezýär. Ýer gelene belesek Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler partiýasynyň Daşat welaýat komitetiniň wekilleri kärhananyň eşgulçylarynyň arasynda ýygy-ýygdan bolup, olara öz maslahatlaryny berip durýarlar. Döredilýän ähli şertler üçin kärhananyň hünärmenleri Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza hemde hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman Serdarymyza tökönüksiz alkyş sözlerini aýdýarlar.